Bir bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy metäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat gaznasynyň Arkadag şäherindäki ştab kwartirasyna geldi. Bu ýerde Gahrman Arkadagymyzy Haýyr Sakabat gaznasynyň wise-prezidentleri Atabaýewa hemde Badarow mehirli garşadylar. Döwrewap binada gaznanyň himayet bermeginde amala aşyrlayan giň möçürli gurulşyk işleri barada giňişleýin maglumatlar berildi. Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy metäş çagalara himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça wise-prezidenti Atabaýewa häzirki döwürde Jahan Dörüjlük merkezini we Bazyr Emanow adyndaky çağırır kitapxanasyny döwrewaplaşdyrmak işleriniň barşy barada maglumat berdi. Bazyr Emanow adyndaky çağırır kitapxanasynyň otoglaryny döwrewaplaşdyrmak bilen bir hatarda bir ýerde asman cisimlerini alamy esasy öwrenmägen ýetlenilen obserwatoriýanyň gurulşygy meýilleşdirildi. Şeýlede bir ýerde ýürüti asman cisimlerini tiýinlemek üçin teleskopyň ornaşdyrylmagy güdümli durýar. Jahan Dörüjlük merkezine fitness salyny, köp sanly daşary ýurtdillerini öwrenmäge ýürütilişdirilen lingafon otoglaryny we beýleki ýürütilişdirilen ders otoglaryny ýerleşdirmek, üstü açyk we ýapyk sport zallaryny gurmak, çağalara dizayn hemde marketing urlary boýunça bilim bermek güdümli durýar. Şol buratyň özünde çağalar üçin bolşýaly inatalar üçinem ýokary derejeli mümkinçilikler üpçinediler. Jahan Dörüjlük merkezine dürli uğurlary öz içine alýan otoglar kerek eder. Şunda tagdan durmuş ýerleriniň berkidilmegini esasy ugur edinýän işlere zerur ünsürler. Bir ýerde tagdan durmuş ýerlerini üpçin etmek üçin elastik, yoga, saýkl ýaly bedin taplaýjy uğurlar bilen meşgullanmak üçin ähli virus etler üpçin ediler. Gaznanyň wise-prezidenti Atabaýewa bu işleri nazara alyp, merkezi Jahan Dörüjlük we sport merkezi diýip atlandyrmagy teklip etdi. Gahrman Arkadagymyz teklibi oňlap, burada alınıp balyan işleri mundan meýlekde dowam etmek, şunda çağalaryň isleglerini öwrenip, olary höwet edýän näerlerini ugrukdurmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Munyň özi çağalaryň himme taraplaýyn bilim terbiyeli we hüner iýeleri bolmaklaryna aýratyn ähmiýetlidir. Soňra Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy metäş çagalary himayet bermek boýunça Haýyr Sakabat gaznasynyň wise-prezidenti Badarow häzirki döwürde Aşgabatdaky 500 orunlyk şehitler mescidine alınıp barlayan döwrewaplaşdyrmak işleri we Azerbaýjan Respublikasynyň Fizuli şäherinde türkmen gurulşykçylar tarapyndan bina edilen mescidin gurulşyk we bilik işleri barada maglumat berdi. Gahrman Arkadagymyz paýtagtymyzdaky mescidi döwrewaplaşdyrmagyň çäklerini, onuň namaz okulaýan ýeriniň giňildilendigini aýdyp, burada alınıp barlayan gurulşyk işleriniň hemde bilik ferişteleriniň kiýine aýratyn üns berilmeligini belledi. Bu barada gurulmagy dowam edip, Gahrman Arkadagymyz Azerbaýjan Respublikasynda dost soňanlygyň nişany höküminde gurulýan mescidin bilik işleri amala aşyrlaryna yerli halk bilen maslahatlaşyp, olaryň islegleriniň öwrenilmeligine aýratyn üns çekdi we bu wagtda özüniň üýt ünneglerini berdi. Soňra Gahrman Arkadagymyz bir ýerde Haýyr Sakabat gaznasynyň wise-prezidentleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onun barşyna gaznanyň häzirki döwürde alyp barýan işleri, çağalara himayet bermek, olaryň saglyklaryny dikeltmek hemde dünýäniň dürli ýurtlaryna zerur bolan insanperwerlik kömeklerini ugratmak boýunça ýerine ýetirilýän işler barada maglumatlar berildi. Bilinçýäli gaznanyň ferişteläriniň asabyna operasiýa geçirilen çağalara degişli dikeldiş lukmançylyk hyzmatlary ýola goýuldy. Şeýle hem ýurdumyzda Hytaý Halk Respublikasynyň tejribeli lukmanlarynyň we dostlukly ýurdun lukmançylyk ýokary okuw mekdepleriniň professor mugallimlarynyň gelmegine görülýän taýýarlyk işleri barada maglumat berildi. Gahrman Arkadagymyz gaznanyň alyp barýan asyrly maksatlarynyň iýdigderli dowam etdirilmeligini, şol bir wagtyň özünde burada ýola goýulan halkara gatnaşyklarynyň netijeli häsiýeti iyi bolmak wagtda zerur tagallalaryň edilmeligini belledi. Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bejerişiň tebigi usullaryna degişli tejribe alşmagyň, ýurdumyzda kerek edýän şypaxanalaryň işini ýerlikderli kämilleşdirmek boýunça zerur tagallalaryň edilmegi möhümdir. Lukman Arkadagymyz Türkmenistanyň Murat Garryýew adyndaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine adaty del lukmançylyk otagynyň açylmagynyň maksady laýyk boljakdygyny belläp, burada degişli tizimler bilen bilelikde iş alyp barmagyň wajypdygyny üns çekdi. Hende bu wagtda özüniň toplan baý tejribesine esaslanyp, üýt ünneglerini berdi.
Gahrman arkadagymyz ähli meýilleşdirilen işleri ýokary hilli alyp barmakda üstünlikler ardy edip birden ugrady.